Şu günlerde Türkmenistanda we dünýäniň beýleki musulman ýurtlarynda Gurban bayramy bellenýän mahalynda Türkmenbaşy şäherinde we onuň töwereginde ýaşaýan raýatlara gurbanlyk mal öldürüp sadaka vermek dil üstü bilen gadagan edildi. Bu barada habar berýän Azatlyk radiosynyň habarçysy gadagançylygyň Türkmenbaşyda geçirilýän halkara çäre ýagny 1-nji Hadar ykdysady forumy bilen baglanyşyklydygyny aýdýar. Dün Türkmenbaşy şäheriniň we töweregindäki şäherçeleriň häkimleri gurbanlyk mal öldürmegi we sadaka vermegi gadagan etdiler. Häkimler 13 awgustda Çenli şäherde we onuň goloý goltumunda ýekejede hereket bolmaly däldigini tawşyrypdyrlar diýip, howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli anonim şertde maglumat beren habarçy yerli ýaşaýjylaryň we hökümet hemde büdjet işgärleriniň ençemesine salgylanyp 10 awgustda habar berdi. Onuň sözlerine görä Balkan welaýatynyň yerli resmileri bu gadagançylygyň sebäplerini Türkmenbaşyda geçirilýän 1-nji Hadar ykdysady forumy döwründe şäheriň arasaçylygynyň hemde tertip düzgüne gözegçiligiň ýokary depkinde üpçün edilmegi bilen baglanyşyklydygyny aýdýarlar. Häzir halkary çäre sebäpli myhmanlar geldiler. Resmiler şäheriň arasaçylygyna we tertip düzgüne gözegçiligi päsel ýetirmezlik maksady bilen şol Gurban bayramyny bellemedligi tawşyrypdyrlar. Şuň döwlet telewiziýasynda Türkmenbaşyda we Awazada Gurban bayramynyň bellenilendigi barada video reportajlar görkezildi. Ýöne bu reportajlar mundan 5 gün çemesi öň yerli medeniýet işgärleriniň gatnaşmagynda surata alınıp öňünden taýýarlanylypdy diýip habarçy belledi. Bellep geçtik Türkmendäp desurlaryna görä Türkmenistanda adatçy Gurban bayramynda canly öldürilip eli ýuky maşallara paýlanýar ýa-da gadan atarlyp gurbanlyk sadakasy berilýär. Azatlyk radiosynyň ýokarda görüň edilýän gadagançylyk we munyň sebäpleri barada Balkan welaýat we Türkmenbaşy şäher häkimlikleri bilen habarlaşyp kommentari almak boýunça eden ýygyderli synanşyklary häzirlikçe netije bermedi. Ýöne bu waka 11-12 awgustda Türkmenbaşyda 1-nji Hadar ykdysady forumynyň geçirilýän mahalyna gawat geldi. 11 awgustda öz işine başlan bu halkara çäre Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow, Russiýanyň premier ministri Dmitri Medvedew bilen bir hatarda başada ençeme ýurdun döwlet we hökümet baş tutanlary gatnaşýar.